zat yoktu misal üçün. Niyazdan öňe yoktu şu zatlar. Adamlar nämäni, ağır namusyny, hemme zadyny bilerdiler. Ya bir alkaş bolup bir-birini urup ýören ýokdy, köçede tirek çekişip ýören ýokdy. Häzir hemmesi var, geň görer zat ýok. Künçüsem var, jelebem var, oğrusam var, alkaşam var. Türkmenistanyň içini doldurdular. Ýene diýdiler, Serdar prezident deme ayalı izlerin namusyny goruýamyşyn. Ana namusyny goransaň ýatakda başga bir polisiýa işgärmi, organ işgärleri bilen ýatakda tutulup ýör. Indi şuny adamsy eşse daşary ýurtda maşgalasyny wagtjak bolup şeýdi wata zaryny çekip ýören erkek näme düşünür, nähil hala gelir, ýagdaýa gelir. Ene şonu ýaly. O maşgala institutu bilen bozuldu da yine yurtun içinde kaldı. Ayalları bar bolsa ayalları yine yankı görüşünüz yalı, şunun yalı bir näme bolup ýürýän. Yurtun daşına çıkan şu ayalların erkekleri yani erleri bolsa yurtun daşında şunun yalı yine eşitese bundan bu bilen gezen, bu bilen tutuldu dep yurtun içem yurtun daşam hazır şunun yalı nämeler bolup duran. Türkçanın bir sözünü öleyin başlarsanız menden düğün giyici biri könrügünçten erhele adamsı geplemäne yüzü yok utonup oturda ayal menden $50 soradı. Eger men dedim aylığımı alamak şu wagt bere bilmeyen yanvarın içinden alyan şonda bereyin diýsem ine şu gün şolar kan aldırma ütjek bolup otur. $50 için näçerak berseler erhele ikisi kan aldırma ütjek bolýar. Ya kıyızı doğuluğunu bellemendirler, pul yok. Täze ýylda men boýdaşlarym bilen aýlanjak diýip 5-nji klas, 6-njy klasy bilemek şolar ýaly kiçiräçik kıyızı bar eken şoňa pul gerek. Näme diýip diýe, öňe doğuluğunda aldadyk diýe da ýalan gepledik diýe, pulun ýoklugy şeýatly. Indi diýe täze ýylda näme del boýdaşlary bilen aýlanjak eken öýe geljekler. Näme täze ýylda tort kesjek, hiç da pul yok. Son ertesi doktor bilen gepleşip görjek kan aldyrsa